Esselamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Şowhun konditer önümi. Ine, dost oglan näçe ýyl köp ýerlerde menejer boldy. Muňa berde Hajybe, Hajy. Ýörite 50 prosent skidka doglan gün bolan adamlaryň hemmejesine ptişni moloko diýýärler, guşuň süýdünden. Hemme tortuň her tüýsli görnüşleri bardyr, bahajygy elýeter. Doglan gün diýlende adamlar şeýle bir begenýär-de, doglan günüň bolsa seň üçin 50 prosent skidka. Şowhun konditere gelýär, telefon nomerlerini belläpjik geçýän, 71 95 71. Muňam nomeri aňsatlaý. Onnoň Serdarjan kän kafelerde menejer boldy, zat etdi. Men muny elmydama diýýän, dost, özüň bir zat ýöret, bizem seni goldaly. Hajym, tort süýji bolupdyrmy? Gaty süýji, söz ýok. Bir agyzdan söz ýok. Moşnyý. Moşnyý. Gelýäňiz, elýeter bahadan doglan gün bolýan adamlar resminamajygy görkezýär, 50 prosent skidka. Birem ýene bir ýagdaýy bar, hil tarapyndan. Ižoga bermän, zat etmän duran tortlar iýjek bolsaň, Şowhun konditerden iý. O barada gürrüň ýok. Menem saýlapjyk bir hije özüň görüp otyryn. Hajymy, Hajymy görüp otyrsyň. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Gelip duruň. Sag bol. Bendesine şükür etmeýän Allasyna şükür etmez. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uvažaýmy lýudi. Bizem gowy edip bu gün saçy deňletdim. Her hepde bäşinji güni saçymy deňledýän. Sagat üçde hökman saçymy deňledäýmeli. Onam Hepdede saçymy deňledýän. Indiki hepdäň bäşinji gününe çenli saçam Allatagaladan dileýär diýýär-de. Şu bendämiň yrsgalyny kän et, işini ugruna et diýýän ekeni. Munam bilip goýaýyň. Menem käbir zatlary aýdaýýan. Muny muny meň aýdanym göwnüňe ýaranokmy? Geç. Muňa kän kelläňi agyrdyp durma. Gerek bolsa senem et şuny ýaljak hepdede deňlen. Ýokmy? Znaçit sen öz bileniňden galma diýýär türkmen aga. Meňem ikindim boldy. Nesip edende nä ikindini okaýyn. Görüşýänçäk. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Bu armaturdan moşny bir guşak edinseň däro. Biliň agyrman geçiräýer ýöne. Gowy edip on kilik armaturdan soň sarasaň prensiňem duraýar. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uvažaýmy lýudi. Demiriň bahasy 30 güne çenli şu bahada 525-den. On ikilik armatura gidip 25 ýer geçip. Hemme görnüşi bar. Wobşem, diňe näme etmeli? Satyn alybermeli. Normalja demiriň bahalary şu wagt 525, 12-den 25-e çenli saýla-da alyber. Salam aleýkum we rahmetullah berekatuh. Gözüme meňzäni görende tanar. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Demirler gelip dur. Armaturyň islendik görnüşi 515 bahasy elýeterdir. Sen meni tap. Elýeter armatur aljak bolsaň, gowy jaýlar gurjak bolsaň, berk armaturlar gerek bolsa, Ýakup Gurbanowda. Hemme zat normalny. Bul seniň üçin amatly pursat. Gowy reklama. Esselamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Menem käwagt beýdäýýän naram. Görüşýänçä. Esselamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Nähili ýagdaýlaryňyz? Gowumy taplaňyz nähili? Işleriňiz gowjamy? Islendik görnüş armatur gelip durandyr. Bahasy elýeter. Eger-de saňa gowy armatur gerek bolsa, bahasy elýeter armatur gerek bolsa, tonnasy 515-dir. On ikilikden tä 25-e barýança. Dostum diýip dur. Äkit, bar, sat, soň puluny getiräý diýip dur. Maňa-da gowy teklipler berip durlar. Bu-da reklamadyr. Gaty gowy reklamadyr. 70 11 66 jaň et. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Söwdaň dosty ýok. Ýüz görüp gapyrga syrma diýýär türkmenler. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Demirleň bahasy düşdi. Tonnasy 515 boldy. Şu gün aýyň ýigrimisi, otuzyna çenli aksiýa dowam edýär. Telefon nomeri 70 11 66 Ertir namazyndan tä ýassy namazyna çenli açykdyr. Eger-de sen elýeter bahadan demir aljak bolsaň, sen meni tap. Ýakup Gurbanow Eýranyň islendik görnüş demirini elýeter bahadan getirip otyr. Hemme zat normalny, detka, это reklama. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Зачем ты не звонишь, дорогой? Да, это ты. Зачем не звонишь? Для тебя любой размер арматур привезли. Хорошая цена. А ты туда-сюда, туда-сюда. Кошка-мишка играешь. Хорошим качеством. Любой размер есть. 12 начинает, 25 заканчивает. Восьмерка тоже есть, десятка тоже есть. Только ты позвони. Хорошее качество, хорошая цена. Арматур тебе нужен? Найди меня. Якуб Гурбанов. Номер тоже 70 11 66. Позвони, да, дорогой. Английский тебе буду говорить. 70, 11, 66. Вот видишь, ради тебя все языками разговариваю. Ассаляму алейкум ва рахматуллах.